Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Şu gün 2020-nji ýylyň 10 apreli hepderiňem penşenme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly ýerleşler, şu gün men bilen ine demokratik güýçleriň konstitusiýon centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Muhammed aga, hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selam Rada. Hoş gördük. Sağ olun, şuraya gelip öz pikirlerini raýanyňyz üçin bizim platformamyza Muhammed agam. Siz her wagt biz size garaşýar, haçan wagtyňyz bolsa gelip bermeli. Sağ olun. Indi şu günkü bizim temamyz Muhammed agam mediadaky nägelikler köpelýär. Halk Berdimuhammedowlara Berdimuhammedowlara initlenok. Ne şu arada biz gurrun ederiz we her wagt biz azyjyk ýa-ni dünýä maglumatlar, dünýä habarlary boýunça biz gurrun ederiz. Sebebi dünýäde bir topar hadiseler bolýar we şu hadiseler bolup geçýär bolýar. Şonuň Türkmenistanyň uly täsirleri bar. Şonuň üçin biz şunu aýtmaly bolýar. Ine bizim vatandaşymyz kommentary goýupdyr. Bize Amerika, Ýewropa gerekkä, bize Iran gerekkä, bize Türkmenistan gerek. Doğru düşünün, Türkmenistanyň ýagdaýlary beýlik döwletlere bagly. Alayda Amerika, Rossiya, Ýewropa, Iran döwletleri ýaly. Şo ýerde bir hadiseler, ulus bir siýasat hadiseler geçdi. Hökümet Türkmenistana da, ýani şoň degişleri bar da Türkmenistanam derrüw böküp hadisini ýani siýasaty üýtgedýär, zat edýär. Näme sebebi? Şunky günü uly döwletleriň ýarşy. Ýagny 100 milyondan köp döwletler dünýäde siýasat ýöredýär. Sebebi dünýäde globalizasiýa gidýär. Bu küçük döwletler, Türkmenistan ýaly 4 milyon döwletler her wagt uly döwletlere serder durar. Alayda da ýolbaşçy bolup bir Niyaz we öz elinde öldük gelen bir kezzap Gurban Berdimuhammedow bolsa jenaýatçy, manyak Gurban Berdimuhammedow bolsa ol bir ýallak, ýani Putin'in iti. Ol Erdogana ýallaklýar, Putin'e ýallaklýar, özbekleri ýallaklýar, ýani Gazaklary ýallaklýar, Irany ýallaklýar, bar ýere diňe ýallaklap siýasatyny ýöredýär. Şoň üçin Türkmenistanyň hiç hili dünýäde awtoriteti ýok. Hiç hili şoň awraýy ýok. Awralary giýje güni döküp berenim Gurban uly Berdimuhammedow. Ne ogluna ýol berýär, ne ogluny beýlik döwletlere prezident hökmüne görkezýär. Sebebi hemme ýygnaklar öz gatnaşýar. Beýlik döwletleriň ýolbaşçylary ogluň hani prezident ogluň diýip soraw berende ay men öňe gürleşerim, men çödýän ýa-da. Şol ýaly bütün ýani dünýä siýasatyna öz oglunyň awryny ýyk gelýär. Muhammed aga, onda başladyň, bismillah diýip. Bolýar. Birinji bilen biz ýani material görkezjek, şu material olsa sizden kommentariýa sorajak. Kyn görmeseňiz. Bolýarmy? Ine serdiň, hormatly watandaşlar, Türkmenistandan maglumat geldi, ýagny ünsep serdiň. Şul video. Men bir sesini düzelteyim de Muhammed aga, bir minut. Aşgabat daş oluyor oluyor. Şöyle aydın geçiyor. Ne maskişte şarjı etmediniz. Pardon, marşajı oluyor. Ana legende. Ne şuraya yollar var. İkinci video Muhammed aga görkezler, ondan sizden kommentariýa sorajak. Şu ýerde ine bizim bir vatandaşymyz video goýupdyr. Gelin şonu seyredelim. Инстан отказывается признавать мои права. Поэтому я отказываюсь. Я не хочу, чтобы этот кусок бумаги определял мою жизнь. Я не гражданин диктатуры чекистов во главе маниакалов. Я свободный человек. Очнитесь. Обратите внимание
преступления государства, МВД, МИД, Меджлиса, статья 133, 116 Уголовного кодекса должны быть отменены. Люди не должны бояться быть собой. Я не призываю вас будете молчать, тогда нас продолжать убивать, уничтожать нашу жизнь и будущее. Будете думать только о бегстве и как жить. Ни преследование, ни унижение должны определять судьбу человека. За тех, кто сейчас гниет в тюрьмах, за тех, кто был убит насильственной смертью, за тех, кто умер от голода и холода, получил содержание, за тех, кого сейчас шантажируют и преследуют, за тех, кто думал, что они недостойны жизни, за тех, у кого эта гнилая система сломала жизнь. Yine Muhammed ağa, yankı videosydan bir komentar sorsak, aytып berseňiz. Murada şu Yaman kıynançlı zatda. Türkmenistan'ı ötön, Türkmenistan'ın grajdanı, Türkmenistan Sesin gelen ok Muhammed ağa, sesini yaptın. Muhammed ağa, sesin gelen ok. Sesin gelen ok. ha bağışla Murada. Eştiler mi? Ha. Eşitleyin, aydın. Şu Yaman bir kıynançlı habarda yankı video. Bilýän näme için kıynanç? Türkmenistan'ın bir grajdanı, Türkmenistan'ı önü vesen, Türkmenistan'ın hakiki eýeti, eje kakası şu tada, özü şu taýyň tuğun içen, şu tada yaşayan şu tada, inni gelip hükümet şeyle bir derece halkını yetiripdir grajdanını, inni şulara protest bildirecek olup öz grajdanlıstywatyny yırtmaly bolýar pasportunu. Şu Yaman erwetdir. Şuna şu haramdada düşünmeli, haramdada bilmeli. Sen halkı şu dereceye getirdin. Hükümetin içindeki işleyenli, vatanını söýýän bolsa, eger şu ýurda biraz hormat goýýan bolsa öz grajdanlaryna, şu video şolar tolkunlandyrmaly. Görün, bir ýurdun grajdany menini senin şu ýurdun grajdany boljak diýip aýtýar. Ýani şeýle bir derejeye getiripdirler adamlary. Inni öz grajdansybatyndan atkaz etýär. Şu ören erwet habar. İkinci men ştada aýtjakladym, şu watandaşma aýtjak bolýar. Dünýäň ýüzünde bir tane diktatör döwlet ýok. Köp ýerde diktatör döwletler bar. O ýurdun grajdalygyndan çykyp, ýa dininden çykyp, ýa-da özüňi öz halkyna kefeki duýmak bilen ýurdy hiç wagt düzeldip bolmaýar. Hiç bir döwletem, hiç bir döwletini demokratik derejeye getiren döwletler de şeýle aňsatlyk bilen öz ýurdunyň ösmesine azat ýaşamagyna geleni ýok. Şu ýurdun grajdallary bir tofor kynçylykdan geçip öz belalaryny özleri yeňip geçip hemişe hoşyar bolup öz watan üçin can çekip göreşip ahyrda azat döwletlere öwürler. Häzir hem şol göreşler dowam etdirýär. Türkiýe, Amerika, Ýewropada. Şol üçin eger öz ýurduňa eýe çykjak bolsaň, ýurdun töýýän bolsaň, öz ýurdundan beğenmeklik, ya öz dinini çalışmaklık, ya öz halkını yirgenmeklik değil. Sen öz borcunu bilip, öz yurdun söyüp, öz yurdun için göreşmeklikten var. Şol için men yankı vatandaşmıda onu hormat bilenem aytjaqladım şu. Sen öz vatanını söy. Doğru düşünüpdirdin betbakçılık kimdelliğini. Yöne pasportunu yırtmaklık ol yolla.
şu haramzadalara qayta men ähli şu yurdun garajdany, men şu pasporta daspoynu boljak boldum, yurdu talayan adamның elinden pasportunu almalı. Şolara ceza vermeli, şoları nakaza etmeli, şol tarafa kelleň işletmeli. Boldum Muradaga, men aýtjak. Doğru, Muhammed köp taňa kadın pikiriniz için ine hormatly vatandaşlar, men şu surat koydum yürüyte, ine ortada serin meýalik. Muň ýanky lakamy bir çüşe konyak. Türmeler barlarına, ýanky MWD'de işläp türmeler barlarına şo ýerde bir çüşe konyak berip aýal zoratmany mümkinçilikler edýärler. Şol adamyň şo ýer barlap hemme gül ýaly edip gaýdy. Ine şu ýer kezzap bir haramzada, ine şol haramzadan şukezzabyň Niyaz öldürüp gelen kezzabyň kakasy. Kaptanına da inni özü oňar bilmän soň halk muny ýenip baran soň oguny getirdi. Serdar getirdi. Ýadyňyzda bolsa bütün dünýäni allady. Ay men ýadadym, inni ýaşlara ýol berjek, ýaşlary ýetişdirsin. Hatip aýtmaly keninde men ýadadym, oğlumy getirjek. Boldy. Näme Allah bir topor ýan kezzapçylyk görkezip, "Gün aýtmaly men oğlumy getirjek." Inni oğlu bilen başaranok. Biz ýanky protestler edýär, basışlar edýär, bir topor aktivistler, bir topor halk çykyp nägeliklerini bildirip başlady. Bütün dünýä başlady bulan kimdigini inni azajyk aýal maşgalaryny getirip ýumşatmak üçin öz gyýyzyny çykardy. Şol aýalam olan bir korrupsiýoner, olan bir kezzabyň biri. Muňam ýanky liderçi nigiden gelýär men düşündirdim. Bu migrasiýadan alýar, aeroportda şu bir salgyk tölenýän bolsa, 2000-den 5000 dolara çykmak üçin adamlar berýän bolsa, ýani spiskden çykyp ýani ptiçkany aýryp çykmaly bolsa, ýa şo ýerde daşyndan gelen adamlar talasalar, ine şo ýerden ýygynan pullar göni migrasiýadan we aeroportdan gelýän pullar şol aýaly bar ýa. 4-5 ýyl mer kezzapçylyk gelýär. Ondan öň Londonda kezzapçylyk etdi. Inni ýani Türkmenistanyň ýani prosedurny gurulmalaryny, Türkmenistanyň gurulmalaryny bular paýlaşdyrar. Kagazyny alýar pullaryny, Serdar transportdan alýar, ýani çakýyň üstü bilen, hyzyryň üstü bilen. Şol aýalam aeroportda we migrasiýadan alýar. Bular paýlaşdyr, galanam ýeginleri, nazarçyluk ýeginler, şoldan ýani pullar ýygynýar. Bular Türkmenistan hökümeti ba, Türkmenistan döwleti ba, Türkmenistan döwletine kanuny ba, konstitusiýa ba. Bular o zatlar sezden ok sebäbi, bular Türkmenistanyň semeyni padriýaty, ýani maşgala padriýatyna getirdiler. Men keypini goýmak şu turaty, ine şu kezzapdan şu kezzap döredi, şu kezzapdan bul kezzap döredi we şu kezzapdan ýene bir kezzap aýal maşgalady döredi. Şular sahna çykdylar. Şular biz sizi hiç wagt rahatla goýmaz halky, biz sizi ýöne talar, hiç hereket etmeseňiz biz talar diýip şeýle siýasat barýar. Ünsüň biz bir gezek ýanky meçhitlere üýşmeli çykmaly edenne şu edek intak ädime edem zok. Eýem polis emhemeler aýdýar. Zordan sakla bildik döwleti halky. Eger bir ikisi öňe çykan bolsa biz utulýardyk. Biznek ädime edem zok. Eýem uturup ýatýarlar. Bulun gılım üstünde dur. Bulun yan karanlıkları, bulun kezzapları, bulun zalimlikleri bize bağlı. Biz hareket intek 100 yıllap hareket et göremiz o. Bizim bir erdimiz şular bizim padoşun aşağına alıyor. Hemmesi. Bir küçük erdim edilmez. Biz edem yok şul erdim. Şol için şular kezzaplıkta yapıyorlar. Indi yankı neme meselesinde, yankı pasport yırtanoğlun meselesinde. Men onu goğutanıyan. Varşava varana protestlara öz goşuldy, haýşem etmedi. Gün elip gelip öz ýanky pozisiýasyny, öz düşünjesini, öz ihlasını özü gelip aýtdy. Şo ýerde inglişçe aýtdy, türkmençe aýtdy. Men şol ogluny gowy tanamak gönüme diýen ýöne şol oglan namusçan, wyjdanly bolan. Şol ýaly adamlar pasport edip grajdanstwan taşlak gidenne men gaty inanýan. Näme çip diýseňiz, sebäbi şol ýaly bize aktivistler şuraya grajdan aktivistler gerek. Erteki günü ikisany polis oňa pul berip bir düzgünçilik etdiler. O da etrapda vilayetde, şäherde ýa emhemeşikler şuraya onurup turup şolara garşy görüşüp bilýär. Bizim daýaw çempionlarymyz arkadaň şöhrat, Serdara köp taňa ýakyn diýip aýdýarlar ýöne. Şuraya gowşa bolan, hoja bolan. Şuň güýji jemgyýetde gatyly
Bizim MMA çempionun güýji diktator bolmakda, gatul ýöne halka jemgyýete kömek etmekde 0 diýilýär. Yani şoň üçin şu ýaly gidenine öz pasportyny ýyrtyp şu döwletde men ýadadym, men şu döwlet meni gollanyp, men näme şu döwleti gollamaly diýip pasportyny ýyrtsa men gynanýar. Elbette bul bir ýa Muhammed Ağaň diýişýäli bir erwet ýol. Şuny gaýtyp tersine vuruşup, görüşüp şeýitmeli. Ine gynansak da şu ýolun gitdi. Erwet ýol diýip bul öz namysyň ýoly. Şu namysyna çydamaly gitdi. Mümkin dogry edýän men o tribunallar men suud ediljekler ýöne şu ýaly hereket etdi. Meniň pikirimçe içine girip ya daşından Türkmenistan'ın adatlarını görüşmeli, gitmeliler. Ine batol bereket Muhammed Ağa. Gelin inniki ýanky epizodu görýin. Kyn görmeseňiz. Pardon. Inniki epizod şu ýerde başga bir watandaşymyz bar. Şulun bir ýanky nägeliklerini aýtjak bolýar. Gelin şoňa seyredelim. Size yüz tutyan. 2024 Recep Tayyip hormatly prezident size yüz tutyan. 2024 ýylda 19 martynda öýümden Seyfun oğurlap gidýärler. Şol iş boyunca hiç şeýle netije çıkarıp bilenler yok. İçeri işlerimiz. Men prokuratura, şäher prokuraturasına, vilayet prokuratura, baş prokuratura size de hat yazdım. Prezidente de hat yazdım. Ýöne prezidente ýazan hatyma da içeri işlerden cevap gelýär. Yani hiç kaysından hiç şeýle kömek yok. İkinci addela baryan başlıklar çelli üstünden gutlaşıp yapıp otelyalar kabul edenler yok. Özümün kesel bir ayağımda yürüyor. Bir durup bilemem. Kömek etmemizi hayiş ediyen. Munem diyecek Muhammed Ağa. Recep Tayyip hormatly prezident. Böyle Murad Ağa. Üç tat baş nem etmeginden. Birinciden inni halk ayağa kalk başladı. Şu ulu priznak. Yani halk inni. Hemme korkusunu ayırıp şu aktif bizim hareketlenmez hemmesi bir dadı halka getirdi. Inni korkmalı, öz ıkbalın için görüşmeli. Şu adam Türkmenistan'ın içinde birinci aytýandadı hükümet strukturası işlanak diye. Yani hükümet yok. Anarkiya. Edenetlilik. Şol için bir kiçi mesele çüne. Hemme organlara değişli, şol için değişli organlara da hat yadıptır. Yöne hiç kayıtı çare görmeyeni inni prezidente de yaptır. Prezidente ne mi istat yok. İnni men sesimi ekranın üstü bilen, YouTube'un üstü bilen şoňa yüzleneyip şu ýola yüz tutupdyr. Yani şu bir daha da anlat ya. Hükümet diýende Türkmenistan'da dargan. Hükümet yok. Anarkiya. Şu meselesi yoksa, normal devlet bolsa, şu değişli kuramalı eyyem çözmeli şonu. Şu derece yetmeye gereği yok. Şu sebepten hükümet diýende Türkmenistan'da dargan vatandaşlar. O zaman şunu atlan pasliyetismesi ne oluyor? Pasliyetismesi her kim öz meselesini özü silovoy metot bilen çözecek oluyor. Şolan iminle yuvurdun içine biz paryadığı getiriyor. Yani Göktepe'de videosu vardır. Baba Arap'la bilen nemele Kıpçak'la vuruşuyor. İki video topor ol nemesinle. O halk inni kanunu anana akla, devletin bağlılığını anana akla, inni topor olup bir bilen vuruşuyorlar. Meselelerini çözmek için. Şu da anarkiya getiriyor, şu da grajdansk uruşu getiriyor. Şol için bizim halkımız şunu üns vermeli. Bizim yurdumuzda dolu anarkiya bolup grajdansk uruşa barmaka biz yurdumuzun ıkbalını öz elimiz almalı. Şu haramda adalardan biz değinmeli. Bollu Murad Ağa. Bol sağ ol Muhammed Ağa. Yine gatto benim yeni bir halka ýülenýän. Birinji bilen
öňüde polis emhime gelene telefonuny çykaryp çağırlaňyz, siz aýalmaşalaňyz. Yani kim bolsa şo bolsun, kim şol video alyp bilse, şonuň bir kanun soraglaryny, şonuň bir kanun haş edýän zatdan video düşüp surat alan. Şonu öz loňlarynda iyi beren. Şu TikTok'larda çykdyn. Türkmenistana şu bir zat bolup geçen bolsa, bir kanun derru Türkmenistanyň daşyna çykmaly. Türkmenistanyň hökümeti ýok. Türkmenistanyň prezidenti ýok. Semeyni padriyat edip bulur, biznes paylaştırır, bulur. Yani Türkmenistan talada mu biznes değil ya. Onun pikirçe. Şunu paylaşıp talap yorar bizi. O yüzden köçüde yürüdün, tutup talayalar, şuraya bizi talayalar. Yok korkular. Kuruplu talaya, onun aşağılar emheme polisay diye. Ne emetseniz edin, lal edin halkı. Bulur mu? Hedil edip, şu kadın olsa bunu yap, zat edip, yani köçülerde adamı tutup talap, ak edip, pul alıp zat edip, bir talamaçılar. Men size öňemeýän, hökümet ýok, halk kädir, nägeliklerini bilip başlady. Şu iki zat etdi. Ya protest edip, Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov şu protestler aýdan adamyň isleglerini ýerine ýetirmeli, kanun adına, ya da grazyn uruşturýar Türkmenistanda. Grazyn uruştursa, şul tohumy, yani men görün üç nemem, köçüde doğrulap, şular bara, maskara edip, bütün dünya videoları yayrap, bütün dünya YouTube'larda şon videolar durur. Yani Saddam Hüseyin'i etişýärdi. Kaddafi'ni etişýärdi. Şuraya şu tohum almytyny alýa halkdan. Häzir şonuň turatyny bir ýerde görkezseň, halkyň şolar ýyrtasy gelýär. Eýýär. Halkam gün-günden ýöne nimetdiýär. Häzir Aşgabatyň içi Demokrat Koreýa döndü. Üýşüp bolanok, ýaňyr üýşüp başladan, ýürep başladan, nire barýan, näme edýän, bermek bolanok. Näme bolanok? Gurbanuly öz ýanky aýyndan edilen ýanky broneboy aýyndan edilen bunkerine gizlenip ýatyr, gorkýarmyş. Şoň üçin halk üýtmelermiş. Ünseriň, şoň gylyň üstünde durlar. Biz hereket etmeýän soň, hiç sat etmeýän soň, bular şuň işe berip aç talap ýolar bizi. Bir hädim etsek, bular gaçky diýe biz tutup ýetişýär bular, boldy. Hökümet ýok. Dogry düşünün. Ine şuraya gaty dogry belläkeşdiň. Muhammed ağa, inni arkadagy zamanyna biz ýene bir gerek aýdýat, ýani şu ýallaklara, öňkü ýallak bol Muhammed näme döwlet molymy, näme çykyş etdi? Universitet taky, ana feýt. Ine şoňa ýene bir gerek ýallaklary düşünýär we bizim halkymyza düşürýär. Düşünürýär. Türkiýede ВНЖ, ýani временное жилье, временное гражданство alanlar, временный daýynça ýaşaýyş alanlaryň esasy uly möçberi türkmenler. Birinci ýerde barýar. Birinci ýerde, ýani ВНЖ boýunça Türkiýede türkmenler. Näme birinci ýerde türkmenler? Sen öz ýurduny terk edip gidýär. Ýaşar ýalylar. Bir namatly wyjdany bolsaň ýaşap bolnok. Bir topar ýallaklaryň içinde, bir topar korrupsiýanylaryň içinde, bir topar Türkmen biznesmenler, biznesmen ýanna halk diňe pul gözlemeli, başga da edenok. Diňe näde pul wa bolly? Ol ýanky seni unjat edýän işmi ýa o däme, onu hiç kim terden okmaýan häzir. Diňe pul gazanmak. Öýde diňe pul ýörýär. Bizim Türkmenistanyň hudaýymyz pul boldy. Şo zatlar biz ýerine goýmaly. Pulun ýerine, dinimiziň ýerine, wyjdanyň wyjdan ýerine, ahlak taýdan derece ýerine biz goýmaly. Bir zada gaty köp ünsür beýlik zatlary biz unutsak, onu biz kim bolýar? Mene bilemok. İlata da daşyrykda da buraya halk ýok ha. Yani şunu biz ünsürmeli. İkinci material şunu mendeş Belarusyada Türkmen migrantları ýani satyn alýarlar WNJ-ni. Şonu ýani satyn alyp ýene de şu ýerde öňe çykýarlar. Ara Türkmenistan terk etmek ýol bolsa, bir ýerde dokument alyp ýaşamak ýol bolsa, türkmenler birinjiliği. Öz watanyny terk edip. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Belarusiýa gaçýarlar, Rossiýa gaçýarlar, Ýewropa gaçýarlar, Amerika gaçýarlar, ýani Türkiýe gaçýarlar. Şular öz ykbalyny gaçýar. Şämi? Bizim çyk gaýtdyk, ýaşap bolmady şöyle, gorap bolmady öz düşünýär. Ine şoň üçin biz size daýar, gelin dolanyň-da Türkmenistany düzeldiň. Şonu düzeltmesek bizi ýene ýyzymyzda baglanan taçka ýaly, gara taçka ýaly bizi ýöne gowrap durur.
şunu etmeli. Sen daş ýurtda özüň oruny tutsaň, dogunlaryna şunu görmele, ata babalarına barmala, dogun ýydy kakaň diýdi, ejeň diýdi, dogunlaryna şu nazarlaryny barıp bir sadakalar bermele. Ýöne daşyndan pul ýerip, oturunyň ol bir öz ata watanyna, öz ata babalarına bir namartlyk bolýan kalyp pikir. Muhammed aga, sen näme pikir edýän? Awa murada şu kıyınançlı da hatta şol çeneme biz vaktimiz koyup şuna hemme zat etiyek, can etiyek yurdumuzda eye çıkaylı. Şu karamda adalan yurtta talap göreni bütün dünya edeyli, halkımıza göğüllük vereyli, yekedeyliğini bildireyli. Eğer hareket ettiler biz olacağımızı bildireyli, gününe çıkış edip otayık elimizden gelenem etiyek. Şu öğren bir ervet zatlı bir yurdun içinde öz yurdun taşlak gitmeklik. Öz çağanı, eneni, karnaşını, dost dengduşunu taşlak gitmeklik en ervet zatlan biri. Bunu yöne etkenler bir tohum yurdu talap otayla, yurdun baylığını eye çıkacak olup, yurdu ketekilere talap berip otururlar, bizi şugune salırlar. Şol için Berdi Muhammed daha şuna otanmalı. Bir tofer Türkmenistanlı vatandaşlarımız var. Ya mecburi ýagdaýda bizim aktivistlerimizin karşısına geldi. Ya bilmeni ekrarlarda gepleyerli. Ya da şu yol bilen bir hilli özlerini köşeştirecek bolýarlar, yurdun içinde bir iş alacak bolýarlar, bir daha etjek bolýar şeytim. Men şolary yüzlenjek bolýar. Siz beýtme. Şu watan sizinki. Siz birbirinizin karşısına gidip hiç saat edip bilmeyen. Bir normal opşyswada bir yurt öşjek boldy, bir yurdun halky öz yurduna eye çıkjak boldy. Hemme kişi birinciden kimi günäkär bilmeli, şu yurdun içinde hükümeti eline alıp, hükümeti şunyanak derece getiren adamları birinciden nemedip başlamalı. Olun borcu yurdunu asuda saklamalı, yurdunu halkının kanunçuluğunu üpçün etmeli, halkın baylığını hiç kim oğurlamayanak etmeli, yurdun içinde halk öser yanak, işlep bilir yanak, şert dörep böyle adamlara aitmalı, şert döredin şolara deyip, birinciden şolu olara yüzlenmeli. Ta aktivistlere severlerine, ya bunları kritik vaat edecek bolýarlar, şulan bir kemçiliğini tapacak bolýarlar. Hawa bizim hiç haytimiz profesyonel adam de, ya bir devlet derecesinde işleyen adam de, biz yurdumu düzeltecek bolýar. Yanlışından bolup biler, hem taraftan neme yöne biz düzeltecek bolýar. Görün, bizim karşımıza etmek gerek ya, olan karşısına etmeli. Kaytam çıkış etyen adamlar kollamalı. Şonuna sen vatanını söyleyen, şonuna sen yurdun içinde parakatçılık üpçün etyen, şonuna sen kanunçılık üpçün etyen, şonuna sen yurdun mülkünü, malını, baylığını oğurlatmayan, şonuna sen milli duygulu adam, şonuna sen ağzı birliği üpçün etyen. Inni daşarı yurda gityen adamlar, kıynantakam gityen, bütün dünyada da şunyanak prosesle diktatör devlette bir böyle halk nämetçeğini bilmeni, öz gününü düzeltecek olup, öz şahsi durmuşunu ütgetecek olup daşarı burada gitýärler. Ol barda, tebiği de adam da attı, hemişe bolonda. Şol için uğrun tafan akla, nätirip çemeleşeceğini bilen akla, siyasi tecrübesi yok, anı yetenek, anırsını pikir edip yetip bilen ak. Şol için daşarı yurda gitmeli olýarlar. Yöne daşarı yurda gitmeklik sen betbahtçılıktan tutmaklık de. Şu sebepten hiç kim pikir etmesin, men daşarı yurda gidip men bahtlı bolarım kadim. Hawa sen finansy meselelerini çözüp bilersin. Yöne sen keseki yurtta. Şol için bizim öňki şairlerimiz aydan, hemişe de aydan. Mısır'da şah bolandan öz yurdunda geday diye. Şun bir ulu manası var. Sen keseki yurtlarda näme bolar? Sıravno vatan bolmasa, vatanına gidip gel bilmesen, vatanında karnaşlan, asuda yaşamasa, garip yaşasalar, betbahtçılık çekti seninle hiç vakt hoşbahtlık baht bol bilmeye. Ya da bir tohur vatandaşlamak dinini çalışýarlar. Dininden görýärler. Olam diye. Bir her kimin bir etikadi ideologiýany çalışma. Bu buradan. Yöneten
Onna sen dinin çalışan bilenin hiç zat ütgemeye. Şol için bizim esasi etmeli lazımız yurdumuzda eye çıkmaklık. Yurdumuzda oğurluk ettirmeli. Yurdumuzda kanunu hormat koydurmaklıktan ibaret. Yurdumuzda adam hukuklar deklarasiyasını dolu yerine getirilir yanak etmeli. Yurdumuzun baylığı öz halkımızın ösüşüne, asuda yaşamağına, baktlı yaşamağına, kösenmesizliğine sarf edilir yanak etmeli. Şonu her bir yurt edibilen olsa, şu yurttan hem hiç emigrasiya hiç yana gitmeye. Şol için yol belli, etmeli lazımız belli. Enni daşar yurtta giderler. Şu an nece Türkiye'de mesela inantagan seyredim 130.000 tane adam bizim yurdumuzun grajdarları. Türkiye'nin içinde en yukarı sanına da. Şola ubeşaltır. Sen gözevine getir. Öz yurdu onunla. O siyasiyem de işte. Göğünü yurdun içinde yaşap bilmediği için, öz çağalarını üpçün edip bilmediği için mecburi yağdayda gidiptirler. Yoksa Suriye'de urs olan için gelyenler. Suriye'den gelenler şun yanaklarını de. Yönü Türkmenistan'dan bararlar şun yana. Şu bir katastrof. Şol için her kim öz yurdunu söyleyen olsa şu atlan aladatını etmeli, fikir etmeli. Yine bu ştada koşuk olayan adımız daşar yurttakiler. Eğer biz sesimizi çıkarsak, eğer biz şu videoları yayratsak, eğer öne çıkan adamlara materyalini kömek ettik, şoları dil bilen kollasak, karnaşımız bilen geplerimizde daşar yurttaki zatları şoları aydı bilseniz Türkmenistan'dakiler. Şol uli göreş yurdun içinde siyasi ütkeşikleri geçirmek için. Şol için daşar yurttakiler şunu düşünün. Siz daşar yurtta arkayın bir topar hareketler edip biliyeniz öz yurdunuzu ele almak için. Yurdunuzda kanunçuluğu yönetmek için. Karnaşlanıp baktlı yaşamak için. Özünüz gelecekte gidip gelmeniz için. Özünüz barıp şotada yaşamanız için. Daşar yurtta etmek ansat. Şol için ben etçe karşım daşar yurttakiler kollap biliyerli eçerdekilere. İçeride birine hükümet doğru edecek olsa, ecide kanimlik edecek olsa, azar verecek olsa, daşar yurtta biz şolar arkayın kollap biliyek, biz kolluğumuz bilen şolun canım orap biliyek, şolara zat dimer yanık edip biliyek, hükümetin kanunçuluğu mecbur et biliyek. Doğru diyen Muhammed ağa, yine hormatlı vatandaşlar seyredin, ben yürüyüşte şunu koyayım size. Yine VNC alyanlarda, Türkiye'de kimlik alyanlar, vaxtınca yaşamanı dokument alyanlar, esasen Türkmenistan. İnniki Azerbaycan, ondan sonra Rusya, ondan sonra İran, Suriye. Şu Suriye'de, yani uruş giden devlette de Türkiye'de dokument alan ağ, soğrayan ağ, Türkmenler esasen. İnni şu yallaklara yanına, Asuda Asmanımız var, Arkadağımız var, Arkadağlı Alavali Serdarımız var. Şu Arkadağlı Alavali Serdar bolun son. Hiç tat etmeyen son. Boş baklaşka bolun son. Onun kapkası kezzap, Niyaz'ı öldürüp gelen cinayetçi, öz-özüne milli lider adını koyun son. Ve oğluna da yol vermeyen son. Hiç kime yol vermeyen son. Şu kezzaplığı edip yüren son. Devlet dolandırılan o. Devlet yok. Yine şun için Türkmen halkı onların oğullardaki adamları o şehre gurur ne demek? Yurdun terk edip gitmeni arzu ediyorlar. Nerede var şu zatları? Hayse devlette halkı yurdu terk gitmeyeni halk bolup arzu ediyor. Yine şunun günahı Gurbanoli, Serdar, yani Atabayeva, emheme polisler, şu zalimlere hizmet ediyen emheme polisler. Sizni utanmalı. İnni size de bir geçer, size minni, yani şu zalimi olayan zalimler olursunuz. Size minni koymalı, halkı ezmeyene, halka öz neyerliklerini bildirmeyene mümkünçülük dürütmeli. İki zan zalim, pişin, atın, gücün, itin, medalini beriye deyip ılgap yorsunuz. Utanman. Erteki gün götüne dip koyuyorlar, kvartiranada malyalar, biznes başlatan, yine şu senin kollegaların gelip seni talak. Siz ne düşünün okuma şu zatları?
Biz düşünüp gelip yok o şu ýalar başga döwletlerde. Ay Gazakstanam diktatory. O diktatura ýöne burayarlar. İnternet ama çykmam bolýa, pasportum çalşam bolýa, biznes edibem bolýa. Bizde uruyat ýok. O biz bütün Türkmenistan mendigi hökümet aýdamok. Hemme zady bir çürük maşgala basyp allar. Watany giderdik bilindi. Biz özümüz ýylata döndük. Şu gayratly, bujurly, özüne güwün eden adam bolsa öňe çykmaly. Wyjdanly, namusy bar adam bolsa inni öňe çykmaly. Görüşmeň 1 million usuly bar. Özüňiz bilýänsiniz. Biz aýdyp geldik. Gattor diýen Muhammed Ağa, daşyny aklar bize seredip haçan Muhammed Ağa bilen Murat Urwanow Человек-пауğun kostümüni giyip biýren beýleken Batman'ın kostümüni giyip Türkmenistany bar ajdarhan killerini kesip kapıma kapı aýlanyp gelin o indi köşke barın indi bolly rejim ýykdyk o muny şoň garaşýar. Ýok garaşma. O mümkin näme o pikirine. Siz doğunun adına şuna pul berýäňizmi? Siz siýasatdan düşünýärmi? Siz şolary hem bilim bermeli. Siz şolary borçly, şolary düşünje berip şolaryň videolaryny, suratlaryny paýlaşmaly daşurutda. Siz azatlyk diýip berýärsiňiz. Pul meseleňizi çözdüňiz. Sizin wagtlaryňyz bar. Akşam ara içip, entep, TikTok'ları gibi biýderek gurulňlar, biýderek biýirini söýüp, eje bazy goýman söýmeliler. Real bir herekete girmeliler, biz şunu çözmeli. Ondan içine barandan öz watanyňda sen islen ýoluň bilen ýöreber. Şuraya bir hareket etmesek bolmaýar. Yine yallaklar üçin ýürüýte şu materialy öködýär. Türkmenistan birinji ýerde beýleki döwletlerde kimlik almakda we Türkmenistan terk edip gitmekde. Yine Türkiýede, Belarusya'da şoraýaly. Rossiýada häzir täçikleri ozak bolýar. Baran yerimizde biz Türkmenistan'ın kaçıp ýok, baran döwletimizde. Yine şoň üçin asuda asman uruş yok, söýüş yok. Wagt uruşda adamlar gaçan okşaýlar. Ukrainadan gaçan okşaýlar adamlar görüşýärler. Biz uruşsuz ýeňildik. Zalim bize hücum edene biz bir günem bir ädimjigem uruş görmedik, gaçýar. Şu gaçmaklygy durulmaly. Indi görüşmeli. Hatarmada goşuluň, maddi kömek ediň, dil kömek ediň, maslahat kömek ediň, pikir kömek ediň, videolar paýlaşyň. Diňe daşyna 2 million olay adam. Her kim bir gezek videony paýlaşsa 2 million video paýlaşylyp bolýar. Her kim bir prosmotra like koysa ya ne olsa 2 million prosmotr bolýar. Şoň 100 000 eden ýagdaýynda da eýen bütün dünýä bilýär Türkmenistan çalşmalary taýyn. Bize gurulma ansat bolýar döwletlerden. Bize şuradan pul maddi kömek almak ansat bolýar. Şunu pikir edin daşyny aklar. İçindekiler siz başlamasanız başka başlayacak yok. Şunu kail bolup otursaň günün ýöne erwetip otyr. Häzir Amerika kriz bütün dünýäde döretdi. Hemme ekonomika 50% ýykylýar. Amerika çydar, on pul köp. Türkmenistan ýaly, ol kiçik büdjetli döwletler. Şu ýaly bir tohum bütün döwlet talak görýän döwletde size pul ýetmez. Görürsüňiz. Gelin gepleşmemize dowam edelim Muhammed Ağa. Indiki material okudaýyn men. Allah. Muhammed Ağa. Ünser bir ýalňyja görkezlik materialy häzir ýani YouTube nimelerine ýörüýte media görüş gidip dur, rejimiň media görüşi. Şular arkadagyň, serdaryň, alawaly arkada. Şoň videolaryny goýup aşagyna ýörüýte Türkiýede 30 ýaşdan emhemetçi otyr. Türkmenistan'da kiber gulluklar otyr. Şular ayal tarapyndan, erkek tarapyndan, ýaşly tarapyndan fake nimeler goýup ýöne kommentaryýa edýärler. Ünserin. Sesin gelen akmurada? Sesim gelýärmi häzir? Ha o gelýär. Men şu nimeň materialy ojak bolýarmyň hiç.
Ýa-ni Gurbany gülläse gelen ok. Şey. Bu inikini goýun, ondan onu gürleder. Üçerem şuňa. Bir minut. Daha senin ihtiyaclarına başlayan senin tekrar ettim. Nasıl dedi. Binalara görürlü hem gelin kıyıda meleklerin keşfine orada ayda armağan ağzından bir bittin gene Allah'ın çakta iyi oğlunu arzular Kudüs'ün heni yanlanyar İyicelerine Aygara ine yallaklar her da eder. Ölün geçen adamın adyna goşgu ýazar. Olam öz kakasynyň ijetiniň adyny därler. Bir kezzap. Onuň kakasy kezzap. Tohum ýa-ni çüýrük tohumyň bir aýal maşgalyny tap kezzap ýa-ni adamlara goşgu ýazyp ony gahrman ederler. Şu ýaly biz etsek, biz türkmen halky bolamyk, biz ýallak halk bolýar. Şoň üçin şu goşgyny bilemok kim ýazdy, bilemok kim okuýar. Bu bütün halkyň pikiri därler. Bir adamyň pulu satylan ýa-da kellesi giden adamyň pikiridir. Ine kommentariýany okap görsek, Muhammed Anserdin kommentariýalerde arkada gahrman arkadamy käbesi oğula bat ejäniň yatan ýeri ýakty bolsun, jaý jennetde bolsun, Allah janty öz ejetine kakasyna ýazmaz ony. Ne şunu ýa-ni blogerlere şunu ýa-ni bir topar öňe çykjak adamlary şantaj edip emkime ýazýar, özem ýazýar. Gülcemal Garaýew diýär. Ediz gahrman arkadam. Näme gahrmançylyk etdi ol arkada? Gahrman bolýar. Näme gahrman? Pulun gahrmanlyrsa uğurlap ber. Onuň dogry. Arkadam jogap berýär. Ine şol arkadan gahrman arkada diýip ýa-ni emkime açypdy da şu kanaly. Arkadan nime bolýar? Amin Allahjan. Maksat sezetelif. Arkadamyz käbesi oğlabat ejäniň yatan ýeri ýakty. Şo burda görýärmi? Şo burda çoğur adamlar ýazýar. Ine sizem ýazyň hormatly watandaşlar, şuňa kommentariýa ýazyň. Hakyky öz dünýä garaşyny görkezin. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Murada men şu zatlara da diýetim gelen, ma jalkada bir tohar adam öz wejdannyň, namysynyň, imanynyň, watanynyň garşyna gidip bara, şonu ýa-da talantyny, şonu ýa-da gatlara haýyrlar. Şol üçin men hemişe aýdyp gelýän adamma bir tohar adam aýtýar, biziň halkymyň kulturasy ýok, kulturasyny ötürmeli, falan etmeli, bular jahilliginden çykam. Ýok, ola şu goşgy ýazýan adam jahille. Ola bilýär, kitap okap, hemme zady, iň gowy goşgulara ýazýarlar. Ýöne näme üçin? Diktatora hyzmat etýärler, wejdanyň garşyna gitýärler, namysynyň, dininiň garşyna gitýärler. Şol üçin sen bilimiň yeterlikde ýurtdy geçirmekde üçin. Haçanam sen ýurduň söýüp ondan bilimi, bilimini ýurduň ütketmek üçin haýyrlansaň, odan ýurduň ötürip bilýär. Şol üçin birinciden sen azat bolmaly, ýurduňa eýe çykmaly. Ondan soň adamla talantyny, ilmini, bilimini ýurdunyň ösüşine haýyrlanyp bilýärler. Şol üçin bular bir topar jalky suçestva diýär, bir har bolan binamyz, wejdan bolan gorkusynyň öňünde namysynyň, wejdanyndan çykan adamlar şolary öwüp ýazýarlar. Şoňa komment ýazýarlar da şol, içinden töwýär şolan hemmede. Eger şola Hudaýa etigady bar bolsa, içindäki pikir ediş bilen o ýazýanda deňder. Şol üçin bular öz imanlarynyň hem daşlaşan adamlar. Sen nähilli ananmayan adyňa sen bir zat ýazjak, nähilli. Şol adamla binamyz. Sen ananyp ýatsaň, onda Hawwa hormatyn goýar. Hawwa berdim Muhammed'i men çyndan ananýan diýse, gelip şonam ekranyny aýdy bilse,
Abbas navad edibilse, şo näme için gowurmel, näme için film Allah'ın aydı bilse, onu biz hormatan koyayım. On yana argumentleri bolsa gelsin onu Hudaýdan itleyip gelip biz yanlışaydı. Biz vatanımız söýeýli, onu bilen berdi Muhammed'i filaýly suratyny koýaýly. Mena gellile de şulan delegasyýasy öýde aýten çıkış etme falan etme. Men bir zat diýdim. Men ejem bana diýenne ay şey etme, sen bize de diýan ýetirýän öz janyň howpastyna salýan falan etýän diýenne men ejem gepine kulak atmadım. Şol üçin men 17-18 ýaşynda ejemden aýryldım. Daşary ýurda gitmeli boldum. Köfendile mençi näçe ýyllap görmedile. Ben dedim şunun hemmesinden geçtim dedim. Bilýän näme üçin dedim. Watanmy etmek üçin. Öz milletimi etmek üçin. Şol üçin sizin puluňyz üçin ben gelip çıkış etmämen goýjakka. Sizin biderek gelip bana ol gowy beýdiýär. Anandyrym şu adam bir zat etýänini. Şu adam gelip ýurduny bir zat etdim. Şu taýda, şu öýümde şu suratyny goýmasam tüp ýetmedi ýani. Şol üçin hem şu komment ýazýarlar diýeler. Şundan şu dastoyny diýip bir argument getirip bilseler, biz hem şonu ýazaýly. Gelin onda şu halka etsin. Bu haramdadylar şeýle bir haramdada öz iň egindeşlerimden 5 metr daşda durup gepleşýär. Görün Türkmenistanyň o telewizionyasynda görün. En ýakyn daşary işler ministeri, zampretleri, mollolary falan 5 metr aňyrda saklaýar, ýanyna baryp bilen akla. Näme üçin? Şolardan gorkýar. Şolardan gorkýar watandaşlar. Öz bile yurt dolandyryp oturan adamlar var. Parlamentin başlygy diýdi, ýene birde minister diýdi, zampret. Şolary ýanyna getirenek. Şolar bilen talamlaşanak. Şun ýanak derejede şu haramdady. Oňa şoňa nähili diliniz var ýatydım. Şonu öwgey adman. Häzir oňgalar Muhammed ağa. Gel soňa. Men ýene de gülkünç saatlary okudaýyn. Ýene bir kadra sebedin Muhammed ağa. Ondan sizden komentary sorajak. Bu Kurban Bayramy toýlanar. Bu Kurban Bayramyna raýatlarymyz netip bolsa döwletimiziň berýän ulu golary bilen müňlerçe watandaşlarymyz mukaddes Mekke, Medine has adatlaryny, has parlaryny beja etmäge geçekler. Bu bolsa ýurdumyzda raýatlarymyz üçin edilýän ulu kan aladanyň bir nushasydyr. Harça arkada haýsyrdan faýytyna. Ine sizin hormatly watandaşlar ýygyna meçit gurulýar. Pikir etmäň Gurbanuly öz pulunu çykaryp goýup gurýar. Gurbanuly bizim pulumuzy alyp, bizim pulumuza gurýar-da, şoň 50%-ni oğurlýar. Özem şoň gurun adyny arkada diýip adyny goýýar. Ol iki sany oğurluk edýär. Birinciden bizden soraman bizim pulumuzy oğurlap obyektler gurýar, oň 50%-ni oğurlýar. Birinji. İkinji, gurun adyna da halkynky bolmasyn, menki bolsun diýip öz adyny goýýar. Haky ýok. Bizim pulumuza gurun adyna öz adyny goýmanyň haky ýok. Arkadaş şäher diýip ýa ýene bir zat diýip. Halkdan soradymy? Hani goýdumy referenduma? Aşgabatlaryň öňüne goýdumy? Men Aşgabatda arkadağa geçirjek diýip. Ýok. Bizden maslahatam soranok. Bizden pikirim soranok. Biz dinlänok. Ananyň kiçik bir 10 santimetrlik ädim etdik. Şuru bara bizim kalgoşumyzyň aşagyna galýar. Hemmeden. Ýurdumyzda şular ýaly döwletli işleriň, döwletli tutumlaryň dowam etsin. Arkadamyzyň Döwletli işleriň diýär. Döwlet ýok, döwletiň gurrun edýär. Döwletli işler diýip meçit gurulýar. Bizim pulumuza gurulýar. Döwlet bizim pulumuzy alyp, şo meçitler gurýar-da arkadaň adyna sag bolsun diýilýär. Arkadan günäzi köp o şul işlerde 50%'ni oğurlýar. Guluş etmese bolunok, bul oğurlap bilenok. Onanyň oturun ýerine oğurlap bolunok. Bir ýa pul sokmaly. Guruluşy sokýarda guruluşyk biznesinden pul oğurlýar. Men öňe aýtyp geldim. Guruluşyk gurýanyna teretmeň. Şu gurun meçitlerini 3 etse köpelläň ýa-da 5 etse köpelläň. Aşgabatda gurun zadyny, Aşgabat eden zatlaryny ýene de 3 tane ýa-ni ulu şäher bolup bolýar. Ya marur gurulmaly, Lewap gurulmaly, häzir Daşow gurulmaly.
Şun guran obyektlerinin pulunu 3 tane şäher urulmaly. Olar bir şäher urýar, galan pulunu 2 şäherin pulunu uğurlaýarlar. Ondan döwlet möçberine ýani arkadaýymyz bular näme pikir edýär? Bular yallaklar. Bular kim döwlet başy bolsa, ýeti Muhammed Ağa bolsun, Muhammed Ağa şu aşağı barmaklarından başlap ýokarky saçlaryny çeli yalarlar. Inanyň şu ýaly adamlary biz ine barmyz birinji kanun çykarmaly, yallaklar başa tutup basmaly şolary. Şular diktator ýasýar, istenen adamlar. Şular bir sistemaň, diktator sistematynyň bir elementi, diktator ýasýan mexanizm şular. Şular öwmedik bolsa, Gurbanuly her kimden gorkardy. Şury öwüp ýalap, ýani şu ýaly ruh açan bir binamyz, wyjdansyz, watan satmana taýýar pul üçin gözüni ýumanyna, gözüniň daşyna $100 keşif görnýär. Yatanna da gözüni ýumanyna içinden $100 keşif görnýär. Dolara hemme satçan adamlar. Hakyky halkyň düşmanlary. Arkadan serdarymyň janarta bolsun, başladyk bolsun, ömür uzak bolsun. Kimisi türkmen halkyň batyna bilen başlarda aman bolsun. Bolmasyn aýdanyň. Sebäbi aýdanyň bolsa biz ölür gidersen gözüm. Bolmasyn Hudaýjan, bolmasyn şol atdyr. Ine bir şu maglumat alındy Türkmenistanyň ýürüýte maglumat berdiler. Gurbanuly hemme organlara diýär, egerde bir sany sakkally birini göräýsem diýär. Sakkalyňyzy ters sýzdiram diýär. Şurýan sakkally adam bolmaly. Özem İslam dininiň Hajar kada ine ýankyda guruşyny der. Hajar kada diýär. Ünsüren Muhammed Ağa. Hajar kadaň berin görkezmesi bir sakkally adam göräýmäýin ýa. Meçitte de ýene bir dedi. Siz gördüňiz meçitte de bir sakkally adam. Eltiren oklar. Der organlar muňun işini görýär. Şurýaly. Ine Muhammed Ağa. Muňa näme diýjegindi? Bir komentar bersen? Murada şu ara hiç dinden hiç tat düşünmedik adam. Ahmet koyupturlar şonna. Hiç dinden hiç tat düşünmedik. Şol için bir in biwejdan binamız imansız adam. Dine şon nip bolýar, başga hiç tat. Mun gençine de bir seret killedine kadar Türkmen daşan olur yani. Gen doğunu Türkmenin kıdar. İçine köynü bolya Türkmen köynük diýsen bolya da ýöne bu öýde bir gençinin belli durnuksuz, uğursuz bir yerlikli bilimi ýok adam. Men ýadymda Aşgabatda ýaşaýan 10-njy klaslarda okuýardym. Şo ýerde Hitrovkada bir ýaşly wady. Din tarapdan gaty bir adam. Hemme dinçiler, imamlar da hatta şoň ýanynda bar ýa-da. Şol adam hatta ýanky Mekkeň mollalaryndan bir ýürüýte tora goýulypdyr. Şonu hiç kim jogap berip bilmedi. Şu beren soň, şol adam jogap beren soň, düşündirip bilindi soň, ýanky Irana gelip, Araplar Irana, Iranlar bilen Türkmenistana gelip şoňa hormat bildirip gitdiler. Şol ýa düşünjesi güýçli zat. Ine olur ýaly adamlaryň gülüşinde ne ýallaklyk bar, ne saparmat Türkmen başy diýip gürleýärdi, bir yerlikli, bir ýaşly hökmünde. Dinç hökmünde gürleýär. Bunyň dini almada o. Meçitlerde Gurbanulyň kitaplaryny okuýarlar. Bir kelle sığjak zat ýok. Men ine dinçilerden soraýan Türkmenistanda Göktöpeň, Bagyň, Bekrebeň, Gypçak, Bamy, ýaşlyk bu tarapy Gämi, Änu adamlardan soraýan. Näetdiňiz, din näetdiňiz? Murad aga din galmady diýär. Bu görünýän dinçiler däldir. Din galmady, imamlar nime maşin uly ýanky täze maşinler sürüp ýörler. Niýeden ýapaly? Halkyň nemeden talýarlar diýär. Din galmady diýär, imam galmady diýär. Burwal näme diýip büküp ýörler. Bizde bir ýurt galmady, döwlet ýok, korrupsiýonlar, imamlar ýok. Olan bir döwletiň nimetine gullugyna. Bizde dinçiler galmady. Bizde içinde partiýalar ýok, jemgyýet gurulmalary ýok, halk ýok, ýylata dönüp galdyk. Pytrady o biz. Muhammed Ağa. Siyasat ýok, ekonomika gutordy. Ekonomika diýip bular bankdan giýje, emhemeşini pul alyp, nelegalna dolarlar çarşyp, ozan banka eltip, ekonomikany saklaýarlar. Görülmeşdirmedik bir idiotizm.
Diňe şoň üçin şu giýje pullar çalışýan, ýani komers kurtun pullar gara bazarda bir kanun çalışan pulları emhemeşikler tutup basmalı. Her gün bir topar emhemeşikler basmalı. Şu yankı şol metodu tapan ekonomist ya da Gurbanlyk serdar basmalı. Bunu näme edip ýör? Bir kanun hareketler giýje uny Türkmenistanda gidip dur. Men diňe bir kysna aýdýan. Giýje uny. Öýleri hemme az bolup durlar. Öýler döwleti pytradyp durlar. Öýleri döwlet guruýuş sistemasyny pytradyp durlar. Bu näme bolup men düşünmedim. Bir Türkmenistan tersine öwrüläýdi. Näme bolup kabul bolar? Düşünok gaşlar. Muhammed abi bir komentar bersen şuna. No comment. Şu da adam korky adam vücudundan aldı, onun şunu yana hayvanlı oluyor. O şu korky, şu korkak adam şu ketel adam şula. Yoksa hi olman öz çağalarını tiylemalı. Hi olman öz dost denguşlarını tiylemalı. Şey trip ekrana çıkmalı. Biz Yalnız olan için. aynen. Sağ olun Muhammed. Biz öňködep ine aýtdyk adamlar bu ýaly günüňe 50 santimden 90 santima çeri sağdyňa alıp işläp gulçulukda bolma. İşlemen gaýdyp çykyň tapyň bir zatlar maşgalaň ekler näme $100 aýlyk alýan onam gazet jurnal ol bul ýanky Gurbanlyk fonduna pul taşlap bir eliňizde hakykatan $70-80 alýan. Ol adamlardan haram pul alıp siz baktlı bolup bilmezsiniz. Şoň üçin başga bir zat tapyp molimçilik bolsaňyz, pedagog bolsaňyz, super pedagog bolsaňyz zalymy hyzmat etmeli. Häzir ine bir ýerde menne de şol maglumatlar geldi. Molimler iş taşlap başladylar. İki klasy, bir klasy birleşdirýär molimler ýeten Muhammed ağa. Şol mende daşurdy diye iş taşlap. Ýokla bular ýaly. Doğru geldi. Näçe çıksalar şonça o. Näçe siz iş taşlasaňyz şonça çalt ýykylýar şu döwlet. Ondan bir ay alman opurlýar şol. Men ýene bir gede aýdýan hünärmentlere, ýene bir gede aýdýan molimler, doktorlar iş taşlan, öýüňizde kabul edin, öýüňizde gelip bir şey alyp giderler. Günüňizi görüp bilersiňiz, ananyň siz sistemany saklap dursaň, şu zalim sistematy bab bolansoň, siz şoň ýanky ofitsial kartinkasyny saklaýaňyz. Aňyrsynda da bular bir hep edip, bir dünçülüp Türkmenistan talap ýörler. Ýalnız men görkezmä suratlaryny ine serdim, ünsürpserdim ine şular. Kakasy kezzap bolup ölkütdi. Indi muny gahrman edýärler o. Kezzap, ölen adam, ömrüni kezzaplıkta geçiren adam. Polislerden sorak gören kimdigini. Doğrulardan şunu diýişler soran şu meýil kim bolupdyr diýip. Bir adam bir gowul tarapdan şunu bellek geçip bilmez. Bizde polisler näýil gahrmanlar işledi. Näýil adamlary işledi, döwlet saklap, näýil adam. Şolun atlary çykan şunu ýa kezzap adı çykan. Näçip? Sebäbi Niyaz we öldürüp gelen başga bir kezzap öz çağlaryny getirip döwleti polny semeni padrada geçirdi. Burada şu Türkmenistan'da eğer vatandaşlarımız da şu polisiya, hükümet işgärlerinin vizyatka alışını, bildirginçiliğini video düşürüp YouTube'da koysalar da, TikTok'ta, YouTube'da koysalar da şonda näçe köp pul kazanıp bilýärler ta hükümetde işlerini. Doğru diýem. Şol için o pikir etmeňiz hükümetten gideňizde ajalaryň kadyp. Ýok, gaýtam azat bolarsyňyz, ýurduňyzy düzeldirsiňiz, köpem pul gazanarsyňyz. Doğru diýem Muhammed ağa. Gelin inniki material ederiň Muhammed ağa. Ünsürin. Şeýle bir nime bolup geçdi şu bir günlükde. Ýadyňyzda bolsa, ýürüýte Евросоюзun председатели, yani prezidenti diýen bolýar. Еврокомиссияň prezidenti nimet ýolbaşçy nime gitdiler. Samit geçdi Samarkandda ýadyňyzda bolsa. Şu ýerde Orta Aziýa döwletleriň ýolbaşçylary boldy. Şu ýerde şul ýa-ni Ýewropaň ýolbaşçylary net 12 milyard biz size kömek etjek diýip aýtdylar we onaky 541-nji nomerli çıkarılan neticeni siz goýlamaly. O ýerde näme edilýär? O ýerde bellenip geçilýär.
Türkiýanyň basyp alan Kipri bir kanun şonu tasdiklamaly. Onuň ýanky netijesi bar. Şoňa biz gol çekýär, bizim tasdiklýar diýip Gazakistan, Özbegistan, Türkmenistan şoňa gol çekip tasdiklady. O diýmek näme? O diýmek şu döwletler Gazakistan şo ýerde ilçihanat açdy. Ýanky Ýewropa Kipryndan ilçihanat açyp şonu ýanky dogry gollady we bütün dünýä jemgyýetiniň öňüne Türkiýanyň basylan Kiprdy biz hasap edemizok. Bizde bir Kipr bar, Ýewropa tarapyndan Kipr diýip ýanky şoňa boyun alyp şo ýere ýa gol çekip we şo ýerde öz pasorsatny açdy. Özbegistan olam konsulluk açyp Italiýadaky ilçihanyň başlygyny şo wagtda şol Ýewropa Kipriniň ilçihanyň başlygy etip goýdy. Türkmenistanyň Italiýadaky oturan ilçihanyň başlygyny ýagny Ýewropa ýanky Kipriniň Ýewropa tarapyndan Kipriniň ilçihanyň başlygy etip goýdy. Diýmek şular Türkiýe garşy, Turan döwletine garşy gollaman gaýtyp şoňa garşy Ýewropany gollap gitdiler. Bul gatow. Ýöne ine şu ýerde men ýene bir görkezýän kim güýçli bolsa şoň tarapyna geçip ýatyrlar. Gynansaňam Merkez Aziýanyň öz siýasaty ýok. Ine şu ýerde ukak görürsiňiz, казус Северной Кипра, Центральной Азии не хотят сливаться в объятиях с наследниками османов. Yani Osmanlılar bilen şular uzaklaşosy girenok diýip aýdýan Merkez Aziýa. Şu ýerde de ine şu samitde Samarkandda bolup geçen samit biz görkezdik. Şu ýerde ine aýda 4 aprelde Samarkandda geçen samitde Ýewropa bilen Merkez Aziýanyň arasynda ýanky Gazakstanyň lideri, Kırgızstanyň, Özbekistanyň, Türkmenistanyň liderleri ýes bilen ine gol çekişdi. Olar 541-nji maddali ýanky netijeli ONUň Sovet Bizapaz ýani Howpsuzlyk Geňeşiniň şol goýan netijesini goldadylar diýär. Ine şu ýaly. Ine ikinji material özüňizde muhakka barmy? Şu ýerde de bellenip geçilýär. Ine nimet geçersiňiz. Özüňiz okap bilersiňiz. Şol ýanky internetde özüňiz ýatsaňyz hem ýanky Merkez Aziýa we Ýewropa diýip ýatsaňyz şu material çykýar, okap görürsiňiz. Muny näme diýjek Muhammed aga? Indi bu adamlar yani şun hayt tarafa ýelüpse kim pul berse şo tarafa ýykylyp ýatyrlar. Muny bir iýdigiler Merkez Aziýanyň bir siýasaty ýok. Şunlary Merkez Aziýanyň dol ýygnasyň 5 döwleti ýagny Gazakistan, Özbekistan, Täjikistan, Kırgızstan, Türkmenistan ýygnasyň 87 million halk bolýar. Rossiýa bu konkurent bolup bolýar, Hytaý konkurent bolup bolýar, Türkiýe konkurent bolup bolýar. Şular uğrunu tapanok, Sovet Soýuzy ýykyldy bolýar, bu niýe ýykyljagyny bilen oksa, ýykylyp öwrenenler. Bu näme diýjek Muhammed aga? Mana da şu watanyny söýmesem, bir hökümet ýolbaşçysy watanyny söýmese, milletini öz söýgüsini bilmese, milli duýgusy bolmasa aşyn ýanakly bolýar. Tembolýa eger ýurdyn talaýan bolsa, ondan ola wapşy. Ol öz halkyndan ondan gorkýar. Ýoksa sen gözegine getir şu atlar Türk döwletleri, demokratik Türk döwletleri, demokratik esasyna özleri bileleşip bir saýyz döredip bilseli, o dünýäde uly alternativ bolup bilýär. Tembolýa häzir 21-nji asyrda dünýäde täze düzgünle girwoti, täze şertle döräwoti. Şu zamanada şon ýanak bir ýygnanyşyp bilmeklik. Özüm milli bäfitleri bar, bile asli düýbi bar adamla bolsa, ol özü şu zadyň, şu formaň özü şonuň howpsuzlygyny elbet niýetli toporlardan şu özü gorap bilýär. Bu ekonomik. Şol üçin bular o wagtda bilen işi ýok. Bular ýurdyn satyp beren adamlar, öz halkynyň düşmany adamlar. Halky ýagyn düşmanlyklaryndan bilýänler. Şol üçin kim güýçli bolsa şu tarafa algap ýörler. Şo sebäpden biz Erdoğan'a aýtdyk. Ey diktator kluplaryny gurup, sen Turan döwletleriniň birleşigini gurjak bolma. Bular sen ýanyna baramna birinji jaňat ýan ýerleri Putin habar berýärdi.
kim öňçe habar vermeli Putin'e. Ve kim öňçe habar berebilse näme geçenini Putin'e fiile galýar. Putin'in anamını alıp bilýär. Şol için bula sen ýanyna gelende derrok biri-birinin öňçe Putin'e jaň etýär. Şol ýana karamlardylar bula. Şol için Erdoğan uly ýalňyşdy bizim aktivistlerimiz taşyrmak bilen. Şol için eger Turan birleşigini biljek bolsam, urjak bolsam, birinciden men esasy şerti Türk milletleri öz döwletlerini özleri eýe çykmaly. Demokratik döwletlerinin bunyanını vurmaly. Kanunçylyk ýörer ýana etmeli. Öz milletinin interesinden gelip çykýan siýasatlary iýdarlap bilmeli. Oňa deň oturup, deň gepleşip Türk döwletlerinin milletlerinin birleşigini vurmaly. Şonda onsoň hakyky birleşik bolup her bir Türk milleti şol birleşigi gowanyp, şoňa dayanıp, şol bilen bilelikde näçetde öz ýurtlaryny östirip bilýärler. Doğru aýdýaň. Menem şol Erdogany ýüzlenjek bolýandan Recep Tayyip Erdogan. Siz prezident bolup gelenizde partiýaň içinde ýeňiş edip, ýani bir partiýaň lider bolup geldiňiz. Halkyň adyndan. Sizi Putin'e moýanok, sizi Ýewropa Birleşigine moýanok, sizi Amerikanlara moýanok. Siz halkyň içinden çykan adam. Onu Turan birleşige urjak bolsaňyz, siz ýaly prezidentler gerek, şu döwletlerde, ýani gurjak döwletlerinde siz ýaly derejeli, siz ýaly halkyň adyndan çykan prezidentler gerek. Ünsürin, Serdar Berdimuhammedow we Gurbanly Berdimuhammedow bular Putiniň itleri. Putin şu gün gitmediyse Erdoganyň ýanyna gitmeýärler. Ya şöyle bak geldi, näme şolada gürleşen bolsaň bize aýtdysan, siz satyp ýöleşler. Sen halkyň adyndan saýlanmadyk, halkyň behwitlerini ösürmeýän. Siz şolara gollasaňyz, olsa kart oýnan ýaly, iň erwet karta stavka edýäňiz. Siz halka stavka etmeli, siz halka dayanmaly, Türkmen halkyna dayanylsaňyz, eger Siriýede uruş etseňiz ýetip barýar Türkmen halky. Eger Ýewropa bilen görüşseňiz, Türkmen halky sizi gorar. Hemmege barıp arkaňyza dag ýaldyrar. Siz bolsa Türkmen halkyny äp berip, onu kynçylyga salyp, onun haklaryny iýen, onun tegi baýlyklaryny basyp alan, talak gelýän döwleti doly ýumran bir sany çürük tohumyň ortaýda ýykylan tohumy gollaýar. Onu diýmek, siz adalatlyň tarapyna däl, siz Türkmenistanyňky ýürüdilýän musulman dini, ýani ýalňyş musulman dininiň tarapyna. Siz din tarapyna da däl. Sebäbi Gurbanly Berdimuhammedow özü görkezme berýär. Bir san saqqally adam tapaýmaýyn. Meçitlerde Wahhabistler wa bular inanmaň islamistler, bular inanmaň dini meçitlerde men kitaplaryma konmaly diýip öz kitaplaryny ýadan boş kitaplaryny 58 kitap ýaratdyr 10 ýyllar. Öz boş ýazan kitaplaryny din mekteplerde, ýani dini Allah'ın öýüne okuýar. Mu näme diýjek? Mu näme çipsi jogap bereňiz ok? Näme çip şurýaly dini namartlyk eden, halkyna namartlyk eden adam bilen gatnaşyp, ola doğun getirip size, men doğunum diýse, onda sizem şurýaly kezzap bolýaňyzda, şoň doğun bolsaňyz. Şu zatlar bir kelleňizde aýlan, siz öz stavkaňyzy, öz ýani energiýaňyzy, öz golluğuňyzy halka bermeli. Türkmen halkynyň içinde goç ýigitler bar. Turan birleşigini gurup biljek, Turan birleşiginiň fundamenti bolup biljek geç gerçekler bar. Olar döwlet hem urar. Olar arkaňyzda da durar. Erti Türkiýe bilen biri ýa gidişaýaty arkaňyzda durar. Bütün Türk halkynyň arkasynda durar. Erti olar dünýäde Türkiýany gollamaly bolsa birinji bolup büküp gollarlar. Ine şoň üçin eger siz dogrudan Türkmenistan Türkiýe gollayan bir döwlet hökmüne garajak bolsaňyz, birinji bilen halka dayanmaly. Ay halk hiç kim halka inanmaň zat diýdiňiz, häzir halk galypdy. Halk galyp ýenen soň size bar diktator gollap, bizim halkymyza beren ziýany üçin halk size gollamaz, halk size hormat olmaz. Inanyň siz.
Sizi ofitsialna Türkmenistan'a gelecek o zaman köçe halk çıkmaz sizi karşılamana. Utanırsınız. Türkiye'den ata-babaların yurduna barımızda Türkmen halkı öňünden çıkmasa, mundan beter namartlyk, mundan beter ýa-ni pazor, mundan beter bir maskaraçylyk dünýäde ýokdur. Biz üýüşüp siz Farhat Meýmankuliýewi tutup Türkmenistany allap urutdyňyz, ýa-ni zahvat edip urutdyňyz. Biz Washingtonda Türk pasor ilçihanaň ony çykyş etdik. Türk ilçihanaň wekili gelip utandy. Şonda namys bar ekeni. Gaýrat edin, siz bizim dogonlarymyz, kim etse de protest bize garşy siz etmeň, siz bizim dogonlarymyz diýip ýa-ni ýüzlerini bize. Diýmek, ol adam sizden gaty wyjdanly, ol adam size gara bir terbiyeli, medeniyetli adam ekeni. Egerde siz şu günü zalimi, Putin'in itlerini gollap ýörseňiz, onu men bilmedim. Özüňiz jogap berin, kimdiňiz diýip. Muhammed ağa, biz gepleşigi ýygyny dowam edelim. Serdim. Ýene bir material bar, şuňa da bir ünsürpse diňläliň, oňa bizim vatandaşymyza düşündirelim. Всю мировую экономику. Сегодня Трамп решил кардинально повысить ставки и выдвинул 2 ультиматума. Для снятия пошлин от европейцев он потребовал рекордную закупку американского оружия, а вот от лидера Китая просто созвониться. Пока не произошло ни того, ни другого, но вот делать шаг назад никто не готов. О том, как торговая война уже идет не по сценарию, наш европейский корреспондент Виталий Чщукин. И Трамп не уступил, и Китай не сдался. Вашингтонский ультиматум истек, ответа не последовало. Вернее, он последовал, да не тот, на который надеялись в Белом доме. Пекин в этой торговой войне в полной боевой готовности. Китай будет стоять до конца. Наш народ не боится проблем. Угрозы и шантаж – это не тот способ, которым следует вести себя с Китаем. А это значит, что уже завтра Трамп может включить максимальный режим, и пошлины на китайский импорт взлетят до рекордных 50%. Тарифный кулак, заготовленный для всех остальных несговорчивых. Торговый представитель США подтверждает планы своего разбушевавшего. Karar gepini tümökler, biz Türkmençe düşündireli. Amerika'da döwlet başy bolup Trump geldi. Ol bir özüne biznesmen ýa bolan meniň pikirimçe biznesmen däl ol. Ol KK'nın pullaryny aýlap bankrot bolup, ors bandalaryň pullaryny aýlap mass mediada çykyş edip bir nime diýen adam. Trump Tower diýen Trump markasyny beýlikle satyp, beýlikle ýa-ni binalar gursa şoň öz adyny şolara satyp, ýa-ni şuraya awtoritet alyp gelýän adam, ýa-ni awra alyp gelýän adam. Biznesde düşünmedik, aşağıda işlek görmedik. Biznesin näle tuğlanýany gowy bilmedik. Şuň ýa-ni eden сделкаларда bankrot bir topary. Zordan ýa-ni öz nimetini oňurup çykdy şu bankrotlukdan. Indi şu adam döwlet başy bolup geldi. Sebebi mass media imiji bar ekeni, şonu ulanyp ýa-ni nime geldi. Özi ne siýasatda ne biznesde bir güýçli adam. Ünsürün. Muni giýupsi internetde bir kitap alypdyr internetden. Ekonomistin kitaby. Olum köne ötün zamanyň ýa-ni ideýalaryny öňe sürýär. Näme ideýalary? Hemme производствоны ýa-ni nime getirmeli. Amerika getirmeli we Amerika iş ýerini ýasap ine ösmeli. Bu ideýalar öňkü zamanyň ideýalary. Näme çykmasa düşünürler. Häzir kunna mesela şimdi bir zat öndürecek bolsaň, sen esasy ýa-ni esasy ösüşür, sen şu ideýany tapmaly, ony ýa-ni açyşlary kanunlaşdyrmaly, hemme tehnologik öndürilen spoçkan düzmeli ve ony öndürmek üçin bir aýlyk pes ýurda eltip şöyle zavod fabrik kurup şolary gurdurup, ondan ony ul bazarlara akyp satmaly. Ine şeýip edeninde onu Amerika eger şuraya giden bolsa Amerikada diňe uly tehnologiýalar, ýa-ni nanotehnologiýa, cyfrowa tehnologiýa, internet tehnologiýa, ýagny açyşlar tehnologiýasy öňüdir, olum has gymmat. Mysal üçin bir açyş etseň, o zaman bir zawoda däl, 100 san zawoddan gymmat zat. Onu realizasiýa edip bilseň, gymmat zat. Ine şoň üçin häzir kune bir zawod gurup bir zat öndürmek üçin sen izahat bilýän, sebebi öndüren zadyň 2 ýyldan eýem izahat ýa. Sen ýa dawo duruşma çalışmaly, tehnologiýany çalışmaly. Şoň üçin ol ikinji, üçinji sortda döwletlerde etdirip bolýar. Ýöne ine Ýewropa öz zawodlaryny daşy ýurda çykardy.
içinde bolsa diňe bilim, aň, akyl, täze tehnologiýalar, diňe nanotehnologiýa, täze ýa-ni zatlar oýlap tapyp şeýdip ösüp gidip otur. Şoň üçin esasy pullar Ýewropada we Amerikada aýlanýar. Ine şonu dinläp ýa-ni hemme zawodlar iýine keljek bolup, şulardan bir topa döwletlere taks goýdy. Mysal üçin onu taks hasap edişen bir gülkünç zat, hemme ekonomistler gülüp yıkıldılar. Men aýdyp durmaýyn, mysal üçin eger Hytaý 10% taks goýan bolsa, Amerikada 10% goýýar, ýöne Hytaý 8 milyard eger Amerika eksport etdiň bolsa, Amerika bolsa 400 milyard edýän bolsa, onu şoň tapal 400 milyardan alýar, ondan 2 bölýärde ine 40% taks edip goýýar. Bir kelle sığmajaklar. Şol taks hasap edende mysal üçin Visa kart, Mastercard, Swift idi, Western idi, beýleki ýa-ni platör sistemalar bar. Biz olary da töleýäs. Olar ýa-ni servis hökmüne bize gelýär. Onu hasap eden ol. Diňe haritlar hasap edýär. Diýmek ol dogul meçherde alış-salyş hasap edip bilmedi. Gara bir topa ýanşyklaryň formulasy içinde Amerikada güýçli ekonomistler var, ekspertler var. Olar düşünürüp ýa-ni bütün dünýä şu Trump'ın üstüne gülýär. Indi şulardan hemme 182 döwlet taks goýdy. Orsiýa bilen Belarusiýa goýmady. Zalim döwletler goýmady. Hemme döwletler, partnerler, Kanada, Ýewropa, bütün wagtçylar bolýan adamlar da goýdy. Indi 90 hemme ýa-ni fonda rynok diýdi, pul rynoklar gaçdy şo sebäpli. Amerika $7 trilyon ýitirdi. Indi 90 ünlük ýa-ni şunu 90 ünlük başga bir 90 ünlüň taks girilýär diýip şol datany çalyşdy ýa-ni gün çalyşdy. Ýöne Hytaý bilen gidişýär, Hytaý ýa-ni borç etjek bolýar. Öýle bilen o Hytaýdan näme ýa-ni? Hytaý borç etjek bolýar. Hytaýyň ekonomikasy ösen, tehnologiýalary. Hytaýyň 3 tane zady bar. Birinji pul bar, ikinji zawodlar bar, üçünji hem ideýalar bar. Şol ideýa pul bolsa realizasiýasy ýa-ni ýerine zawodlarda öndürüjdi, çalt gidýär. Ine şol 3 tane zamtly sikl bar. Şo sikl sebäpli ol gaty bir dur aýakda. Hem abaronasyny öz yaralaryny öz çykarýar, özem öňüden yaralar çykarýar. Käbir yaralar Amerikadan öňde. Şeýdip ýa-ni uly potensialy, ilm potensialy, düşünje, bilim potensialy güýçli, mektep okuwjylary güýçli, pulu köp. Amerikan men ýalňyşmasam 40% goly şonuň ýa-ni dolgowizasiýa diýär, ýa-ni ценный бумаги. Şonsuny Hytaý saklaýar. Bir günde Hytaý şonu dilese Amerika bankrot bolýar. Şonu ýa-ni öňüden döwlet bilen gidişjek bolýar. O döwletler bilen gidişmeliler. O döwletlerden gidişjek bolan gaty akylly gidişmeli. Trump bolsa bir gerekde palta alyp hemme zat döwjek bolýar. Şoň üçin Amerika şu bankrotlugy eltdiýär. Munam hemmeler tasdikleýär. Muhammed ağa, ine şu video var, ýene bir video var. Munam bolýan ýa-ni Ýaponiýanyň reaksiýasyny ondan siz bir netijeler şunu. Кто провел телефонный разговор с президентом Трампом. Хотя недавние меры, принятые Соединенными Штатами Америки, вызывают крайнее сожаление, я лично выразил президенту свою позицию. Я отметил, что Япония является страной, активно инвестирующей в США, и выразил серьезную озабоченность тем, что введенные тарифные меры США подрывают инвестиционный потенциал японских компаний. Я отметил, что вместо односторонних тарифов следует стремиться к более широкому сотрудничеству, включая расширение инвестиций, что будет соответствовать интересам как Японии, так и США. Я выразил эту позицию. Президент Трамп откровенно высказал свое понимание текущей позиции США в международной экономике. Mana Ýaponiýada gaçky diýär bu. Ine şoňa serden hormatly vatandaşlar, şu ýerde ine şu ýaly iyi diýär-de, iskusny intellekt.
videodir. Ine Amerikanlar zavodlarda işleýär. Siz bilýäňiz Hytaýlaryň işin ýerligini. Olar 8-10 saat işläp bilýär. Amerikanlar ine eger zavodlar geçirin bolsa şolar nähili işlärdiler diýip, ýani iskusny intellekt bilen bir video çykartdylar. Bu bir gülkünç zat derdim. Video görnenak burada. Başlan. Ine şu ýaly videoda bar. Indi Muhammed abi siz bir düşündürseňiz şu zatları. Umumy dünýädäki bolup geçen zatları şunun hatawyna näme ötküli? En esasy ütkende Trump şu geçiren poşlaryny var nemesi Haksları. bir hawa 70 näçe döwlete goýanda adyny şolar hemmesini aýrymaly boldy. Ýogsa Trump şonu abyawi dedenne ýygyna geçirip Amerikan günni Amerikan altın asrı diýen ýanak neme dip zat bilen aý tarjestvenni şowna abyawi detdi da. Onun bana hemme kişi karşı çıktı, hemme devletler ve bütün dünyanı ütköt. Näçe 2 trilyon dolar birjelerde diýen çekti, Amerika kampanyalar diýen çekti. Ondan köp gurrun zatlar şoň üstünde bolly. Ondan Trump Kitay bilen nemesini etdi. Kitayla da biz eger bir zat etdi, bizim zerkalyny hökmen eder diýip neme etdi. Ondan bu Respublikan nemelen ýygyna barıp otada bir erwet çykyş etdi bir adama, yani siyasatça değişilýär. Hemme kişi oşurda du prezidentle başla men sırtıma oşamaga hemme taýyn oşa otilla daý gepleşeýli siz bilen işleşek falan diýip ol bütün dünýä siyasatçylarynyň kemtiretýär da şeýtir bir şeýle bir binamyz adam da şol. Ýöne ondan şu giýjedim eýem şol öňkü giýerden nemelerin tariflerinin hemmesini ýatyrdy 90 güne çeldi. Ondan bana diýerler de näili şeýle onu men giýjetdim many ýuristmem ýokdy şonu düzeltmek. Ýöne men yürekden etdim. Halk biraz nimet ýa-gynan gorkýarlar şol üçin men şonu aýyrmaly boldum diýär. Bir şunu ýana adam düşünüp bolanak da bu adamyň fiýatatyna. Näme üçin bir gapdalanam giyecelik naharına adamlar çağırıp her adam şoňa geljek boldy 1 milyon dolar pul vermeli otadanyň pul ýygnap ýetdir. Pul adam ýöne. Onuň şu bu adamyň etýäni işine biz düşünüp bilemdik mene. Ýöne bir zady belli. Dünýäni hemme kişini dünýädäki bar düzgünleri täzeden işlemäge, täzeden dünýäni problemleri çözmäge, çemeleşmäge bir şert döretdi. Dünýäde siyasatçylar öňkü öz alyp barışlary ýanakda başgaça dünýädäki bar meseleleri çözmäne şu tarafa itikledi hemmek şey. Şol üçin inni akıllı adamlar, spesialistler täze dünýäň guruluşyny, täze dünýädäki düzgünleri täzeçe işläp häzir ornaşdyrarlar. Şol men pikretýän şoňa garaşýan şoňa da hemme mümkinçilik bar. Ýönenni ýanky Trump'yň etjek bolýan diýilýän zatda men ýanky thinking aýtýanlaryny birde goşjak bolýan. Ol ýöne ýerden edilen aga Amerikadaky zawodlar, zatlar dünýäň dürli ýerlerine bölünle de bir türlü şert döretdiler. Başga ýurtlarda mesela agyr işler otada eder ýaly umsvenli işleri başga ýurtlarda eder ýaly şol ýaly bir öz-özünden bölüşip gitdi. Ol ýöne ýerden bolandatda ol tebii bolmaly ýaly. Hemem şu dünýäň peýdasyna da bir topar ýyda galan ýurtlarda halklary şu taýdak adamlar iş bilen üpçünetdiler. İş bilen üpçünetmek ýa-ni şu taýda bir topar sosial problemany çözmekdir. Immigrasiýa öňüne geçmekdir. Bir mesele ondan bir nauçny
isledivane geçiripdirler. India'da da ulu zavod fabrikler var da, Kitay'da da var. Yine bir devlet, şu üç devletin arasında bağırlaptırlar şunu. Mesela bir zavodda Apple telefonlu da, mesela şunu India'da çıkararlarına karşıtvatı öğrenmeye pek ta Kitay'da çıkarlarına. Ya Endonezya'da çıkararlarına ne? Sebebi Kitay'daki adamların iş prensipleri, düzgünleri, işe buluş, arayışları, dağıtları ken tapavutu var diye ta India'dakiler bilinmiyor. Şol için Amerika getirenin milenem o zatlı işlemiyor. Birinciden ne? Şol tavar çıkan tavarın öz bahası kalıyor. Yani Amerika'da her ayını hükmeyen 6.000 7.000 dolar pul tölemeli. Her rabotça. O tadı olsa sen bir rabotça 200 300 maksimum 500 dolar aylık töleyor. Şu sebepten köp zatları ütketmeli oluyor. O Amerikalı'nın öz diyanam. Şol için köp alımlı da ait ya Amerikan instituttaki alımlar çıkış etyerler, düşündürüyorlar. Ben fikir etyen Amerikan halkı akmak halkta, Amerikan siyasetçileri akmak siyasetçi de bula özü uğurtturup bir uğurunu taparlar. Şol için Trump'a yerini oturdurlar. Dünyadaki ütköşükle de normal Ruslatına gelir, təze düzgünleri oylanıp taparlar. İnni dünyanın yüzünde men bir zadi bilyen, diktatörlüğün orunda. Nerede diktatör devletler olsa, şol təze düzgüne bir ulu bewip, şola dünyanın kovupluğuna ulu kovuptur etyerler. Şol için təzeki kurulacak düzgünle diktatörler ne ettirip, kanunçılığa boyun etmeli bir esasi meseleler olup durardı. Doğru. Doğru diýen Muhammed ağa, ine menim goşulýan teň diýende demokrattır Amerikada näme şart diýenok. Sebebi dünýäde Amerika döwleti adam haklaryny gorumakda, azatlykda dünýäde birinji orunda da, şol ýerde bir diktator gelip bütün halka basyr etse, bular näme diýenok ýa bular açyk bir bütün dünýäni oýnatyrmak üçin Trump'a ýol berýärler. Trump bir esasy oýunduruş bu torontoň esasy döwletleri oýunduransoň şunu aýralar hökümet uratdym kalýan 4 ýyllap oturup bilmezmi kalýan meňe pikirimçe. Ýöne görürüz. Ol Amerikan halkynyň işi, o biziň işimiz. Muhammed ağa, indi ýene bir temaga köjek bolýan, şoňa da bir seredim. Türkmenistan 33 ýylla döwleti ösüp bilmedi. Halkyny östürip bilmedi. Bunun bar eden zatlaryň iksan diktatoryň, Gurbanly Niýazowyň bizim pullarymyza binalar gurup öz adyny hem ýere ýermejek bolýar. Ine edýän işleri. Döwleti östürmek bolanda birinji bilen esasy döwletiň resursy halk, adamlar östürmeli. Ya şol adamlar sana diňe tek sagada işläp derler, bir täze açlyk, täze tehnologiýa, täze ýurdy, beýleki ýurtlardan öňe akıp bilýär. Täzeçe. Şol investisiyalar ýok. Adam resursy hasap edilen, on haklar hasap edilen, on ötüşüne üns berilen, onu bilim berilen, garar onu ýere gömýärler. Bizim adam resurslarymyz esas hünärmetden daşyrda gitmeli bolýar. Bir topor zekini muallimler, medikler we beýlekler işlerini taşlap gitmeli bolýar ýynasakda. O diýmek geljekde bizim öňümüz garanky. Indi şu wagtda biz 33 ýylda täze tehnologiýa girmen şu çyğmal Sesin gitti Murad ağa, donk kaldyň.
Government. Ine sezin hurmatly vatandaşlar ýalňyz aýtyp geçdim. Dünýä täze urdu ötýär we şol täze tehnologiýalar gaty çalt öňe biz şoňa ýygynyň ýetişmesek, В массовое производство поступает крошечная атомная. biz ýetişmesek biz iyide alýar. Biz eýýäm iyide. Ýöne dünýä gidýän ýerine bizem ýöremeli bolýar, gynatan. Батарейка способна держать заряд 50 лет. Китайская компания представила свою батарейку размером с ноготь при толщине всего 5 мм. В основе батарейки заложен радиоактивный никель-63. По сути, это мини-ядерный реактор. Кстати, по истечению срока службы при распаде никеля образуется медь, полностью безопасный и нерадиоактивный металл. То есть проблем с утилизацией, по идее, быть не должно. Мощность батарейки 100 микроватт, напряжение 3 вольта. Использоваться может в медицинских имплантах, в авиации, в космонавтике для разного рода датчиков и чипов. Компания уже разрабатывает более мощную модульную версию батарейки, которую мы сможем использовать для смартфонов, ноутбуков и даже, может быть, электрокаров. Цена пока не раскрывается, но как только они зайдут на рынок, это перевернет индустрию, наверное. В массовой Bularny näme diýär? Häzir Hytaýyň bir kompaniýasy kiçik bir dyrnak ýaly bir kiçik nämäni energetik bir batareýany oýlap tapdy. Şu batareýa 50 ýyllap ýa-ni zaryasy energiýa berip bilýär. Eger şol häzir test rejiminden geçip massawy ýa-ni önümçe girse, onu bütün dünýäde tehnologiýalar ýa-ni bir sany ädim etmede %100 ädim öňe birden ederler diýip aýdýar. Ine görýän nire dünýä ösýär, döwletler ösýär. Biz bolsa şu çyýmal gadny bir gün gadny bilen gerek bolmaz, ýa adam başa bolýan Türkmenistan bankrota düşer. Ýa hiç ýyly ýa-ni Türkmenistanyň adamlaryna investisiýa edilmedi, bilime, akyla investisiýa edilmedi. Türkmenistan ylmy bağlar, ýa-ni institutları östürilmedi. Şoň üçin biz gaty ýagalýar. Tejribemiz hem ýok. Täze tehnologiýalardan biz ýagalmalýar. Ine şu ýaldatlara döwlet ýörmeli, özüniň strategiýasyny, ýa-ni meýnamalaryny şoňa baglamaly. Şeýle döwlet ösýär. Bolmasa şol diktatorlyk arkada ýaşatyn Alabaly Serdar, onun ejesi, kagazy, dogarnaşy, ýene bir maskaraçylykly ýa-ni siýasat ýöredilýär. Oňa da biz hemmemiz şoň goşulmaly bolýar. Hormatly vatandaşlar, menne bir material okujak. Şu materialy ýürüp okujak, mümkin sizin ýadyňyza düşer. Şu materialda birden berilen iki material okudum. Şu ýerde Sovet Soýuzyna ýaşanlar, ýa-ni Sovet Soýuzynyň sastavynda, şoň içinde ýaşanmada bize ýa-ni şekiller, statuyalar, Lenin başga olum käbir ýerlerde başga zatlar bolmady. Ne Türkmen marşy boldy, ne Arkadak boldy. Biz şoňkudan gaty men şonu size ýatlyçak bolýan. O diýmek Sovet Soýuzy gowy biz ýene Sovet Soýuzyna gelmeli diýen zat ýok. Biz azatlykda ýaşamaly. Öňküden hem beter, Sovet Soýuzyna azatlykdan hem beter azatlykda ýaşamaly. Şoň üçin garaşdyrylmaly, döwletimizi ne çüýlük tokuma, ne Putina, ne Erdogana hiç kime gidermeler. Biz öz vatanymyzy gowramaly, giýjegini. Sizin şu video ellerde. Bakar gelli ya gelli, gülükleri soruşturma, ayrı gelli tatili, yeni gülük sorma, yerine taşın bile, aradıklık ne kano, agaturdun gülya, gülyalara, agaturdun yâr, Arafatlık mikano, adat kurdun gülya, adat kurdun
İndiki videoda seyredelim vatandaşlar. Yine hormatly vatandaşlar, men materialın sonunda size 2 tane video gördüm. Şu videoda diýmek vatanmyzy, diýmek garşylymyzy, azatlygymyzy wasp edip boljak ekeni. Biz diňe arkadagy serdary şu diktatory wasp edip gezmellerle öňkü ýaly, öň türkmenler ýaly biz özümizi, söýgümizi, duýmyzy, watanymyzy, garşylygymyzy, azatlygymyzy wasp edip ýaşap biljek ekenik. Bizi ýöne boş etdiler, onda da ýanky ýallaklar öňe çykyp prezidenti onuň ýanky ýanlaklaryny pul üçin wyjdanly hereketler edýär. Şu zatlar biz goýmaly, biz öz azatlygymyzy almaly. Hormatly vatandaşlar, şunuň men efir ýapýan
inlik gepleşikleri hoş sağ olun. Like koyun. Komment yazın, pikirlerini yazın, maslahatlarınızı verin ve efir paylaşın, kıyın görmeyin. Bize sizin maslahatınız, bize sizin golluğunuz gerek. Bizim efirlerimiz devam eder yani biz sizden şol bilere, şol maslahatlarına karşı. Hoş sağ olun, inlik gepleşikler.